Hemmenize salam. Ýagdaýlar näle adamlar? Iň gowy soraklaryňyzy garaşýan. Iň gowy soraklaryňyzy berin. Diňe soraklaryňyza jogap berýärdir. Zete 40 minut. Şoň üçin gowja soraklaryňyzy taýýarlaň, ýani size bir peýdasy boljak soraklary. Tak, birinji sorak: özüňiz näli? Bu meniň, Hudaýa şükür. Elbetde. Tak, iň gowy sorak diýär jan saglyk gowmy. Ören oňat dost, sagly bol. 2020-de plan näme? Ýani soraklary öňünden taýýarlap jogap bersiň, bir hili nemesi bolmaýar. Hakik bir manysy bolmaýar. Sebäbi soragy öwrenip zat edip ýa bolmajak, ýani aldy awan bilýän adam şoň üçin şunýal birden sorak berilende kelläňdäkini jogap berýär-de şoň bilen de gyzyklyrak bolýar. Şoň üçin tak 2020 planım nesip bolsa şu işleri dowam edip yeni bir sany nedwижимость alıp bilsem şu 2020 gowy, yani основной plan şu ve 2020 yeni bir planım may ayında nesip bolsa Amerikany gezmek, yani gezmek isteyen ştatlarımı, zeti bir 10 ştat var. Naprimjer, Texas'ta var bu 1 kilolyk steak yemek, ya da Los Angeles'a varıp näme diýin plajlarında gezmek, bu neme? Venetia diýen nemesine, Garadağ'ına gezmek ve şu Hollywood Boulevard, onu gezmek. Başka näme? Şunýal iň gowy ştatlaryň şu ştatlara göre bir nemeleri gezmek de şu belli yerlerini. Başka 2020 plan näme? Köprak video çıkarmak sebäbi wagt aýryp bilemok diňe. Şoň üçin bir köp videolarymda näme ýalňyş ştatlar gürleýän, sapynyp gürleýän ýa-da ýalňyş ýerler bar. Men ýene goýýan da hiç goýmandan çok boldy. Sebäbi köp bir zada asmysly demek bolsaň ýene ýatdan çykýar. Goýmaýan, soňam goýmaýan onu. Yani живой bir şekilde goýmak isleýän da videolaryny öňünden taýýarlap kesip birazcık ýalňyş ýerlerini aýyrjak bolar. Näme bu sakyn ýani ýerlerini ýa-da kamerany titreýän ýerlerini, galan zatlary organik goýjak şeýle. Ýylda näçe kitap okaýan diýär. Hakykatdan dogrymy aýtsam, kitaplar bilen kän bir gyzyklanamok. Ýöne wagtynda kän okudum. Şu wagt okamok. Şu wagt bir kitap zagrujat etdim. Onda polny okap butaramok. Näme Jordan Peterson diýip bir Amerikan nemesi var, filosofu var ve psihanalitik, yani şonun kitaby var. 12 durmuşun 12 nemesi diýip, düzgünü diýip, 12 düzgün durmuşun 12 düzgün diýip bir neme kitap var. Oja kitap eğer Rus Türkmen versiyası, Türkmen bilmeni, ýöne Rus versiyası tapılma mümkin. Ulu şäherlerde tap bilersiniz belki. Hiç olmasa ýöne onu neme perewod edip Google'da ýa-da inglizçe düşünýänleriniz bar bolsa hem praktik bolar, hem goýja bir material okadygyňyz bolar. Okuw döwürleri okaýadym goýja kitaplary. Şu wagt näle bolýar? Işe gidýänkem audio kniga okaýan. Yani knigadam däl, yani audio kniga biznes hakda ýa-da neme hakda, marketing hakda gyzykly zatlary we adamlaryň yani gelecekde bar, yani
nemesine hemen şu hakta audio podcast dinleyen, yani kitapları elime alıp okuyan, yani bir zat hakda okumak ya bilmek isteyen olsam gönü Google'dan bloglar zatlar tapıp bilýär. Hatta audio knigalar wagtyny biraz nimetde ekonomiýa şoň üçin hem audio file'larda gaty uly neme var. Gelecek var. Sebäbi gelecekde adamlar şu günden eýem başga işler bilen başga onu etjek, bunu etjek. Yani hiç bilen galjak däl de erkimem. Şoň üçin hiç gün wagty ýok. Kenron ýazatlary şoň üçin audio knigalar bilen maşynda öýüne barýarkä ýa-da ýerden turup işi barýarkä applikasiýadan dinläp bilýär şo informasiýany audio bilen kän informasiýa girmeýän bolsa gelýärdi. Onda tabii ki de bir wagt aýryp kitap okanyňyz gowrak gelýär. Ýöne eger audioda alışyp bilýän bolsaňyz, edil sapa okanýalda mektepde dem dinleýärdiň hem boldy. Edi şonda işi barýarken bir gyzyklyja temany goýýan, dinleýän, işi barýarken bir 30 minut dinleýän ýeterli. Eň uly arzuwuň näme? Samanca başkalaryň bilen ýaşap, ola biri, şolaryň biri, ýene birde hiç kime garaşly bolman ýaşamak, başga biriniň elinde işläp ýa-da başga biriniň nemesine galyp, gününe galyp ýöremen. Şo meniň eň uly arzuwum. Yani ben bütün ömrüm şeýip ýaşap, sen maňa ýeten şo. Ve köprak yerleri gezmek. Yani finansivi sostoyaniyam biraz pozvolid etse, onda bir edip bilenlen gezerine. Hocam bazıdan salam, aleyküm salam, hocam bazı. Täze ýyly ýerde oturmakçı. Täze ýyly bärde maşgalam bolmadygy üçin ýa-da garyndaşym bolmadygy üçin dostlar bilen gezer. Я не оформляю work and travel, так что я не могу вам помочь. Но можете обратиться к фирмам, они вам помогут. Yani erkimden bir işi var diyecek olan ya ben kömek etmeyen zat diye oyna şu koyan videolarım eýem informasiýa kömek hiç kimem besplatny content koymayan biri. Ya da ben yani hiç zat garaşamam adamlardan. Yani video için pul töle ya da bir zat için pul töle oňa zat ýok. Aslannoy edýän videolarym meniň çağlaryma, aktyklaryma gelecekde bir zat yani napamit ýatlamak üçin bir zat kalsın diye sebäp gelecek diňe video content şu audio content şu zatlara bagly. Naprimер Amazon'un 70% işini eýem robotlar edýär. Şoň üçin ýene bir 100 ýyl mundan soň adamlaryň käbir işlere geregi ýok. Sebäp köp zat robotlar edýär. Şoň üçin hem bu internet gaty ösjekdir. Yani belki adamlar kellesinde ýem neme goýup, yani şu wagt bir hili kelle gelmejek ýazatlar aýdylýan ýaly ýöne pikirler görün yani. Şu ýylda şunça zat edip bolýar, şeýdip live 80 adam bilen gürleşip bolýar şu zatlary babaň aýdan bolsun, babaň amananmazlar. Ýöne bolup dur şu zatlar. Sebäp bu internetde gatyly gelecek var. Häli bu görýän magazinlarymyz, internet magazinlary, bular häli iş zat. Yani milyonlarca, milyarlarca şeyle zatlar dörüyor. Hatta käbir adamlar durmuşu gaty bir gyzykly bolmasa şu neme virtual mihriň içinde ýaşaýar. Yani ýaşarlar, pikir edýär. 26 ýaşymda şu wagt Arslan 3 aýlyk dil kursuna baryp bilerin diýär. Elbetde baryp biler, gelip bilersin. Gelýänler bar. Свитер к лицу. Спасибо. Дракоша. Я даже не заметил его. Я выбирал там Black Friday было, и там много свитеров было, и я там выбрал. Ну, самый нормальный вот этот был. Arslan daşlarını görkezdi ya. Bak. Kent turist abi yerlerde. Başka näýeli kitaplar var İngilizce diye. Köpüýümizin yani kitap alınmız bilen de nemem yetmeýär yani. Wagt tapmaýas ýa bir zat böyle soň
okaman galy. Şoň üçin video kurslary sedin ýani inglişçe bilýäniňiz bolsa köprak video kurslary bar. YouTube'da bu besplatny mezat недвижимость hakda var, nime online marketing hakda var, mezat Amazon hakda da var. Birazcık durmuşuňyz düzeltjek bolsaňyz onda nimeler de var, yani durmuş hakda da bir sowet berýän videolar var. Sebäbi olar professional adamlar, ýöne bir menkiýaly ýaşy olanlar oturup aýdyp beren ok, hakik professional adamlaryň videolary var YouTube'da. 50 diplomly zatly şu uğurdan okan, şu uğurdan bütün ömür işleyen adamlaryň videolary var. Eger inglişçe bilýän bolsaňyz, gatgo kontentler var. Şoň üçin birinji edip bilseňiz, inglişçe öwrenin. Gatgyzykly inglişçe öwrenmek. Şoň üçin başlan kitap okan, video öwren, köprak kino öwren. Kino öwrenmän şu wagt halamayan adam ýokdur diýip pikir edýän. Ýa-da gowy serial öwrenmän. Sagat näçe çağırda? Sagat 12-19. Ýeňe soragan bir Okayan işleyen, okuyanım işleyenim. Ne haber kardeşim, ne zaman adam çağırıp başlarsın diye. Zaten ben adam çağırmayan. Bir приглашение iyi verip, şu приглашение yani aldın, hükman gelip bilyen diyen zat yok, onyan zat yok. Hem verişen yani, dine pasolstvu veriyorlar. Yani pasolstva yüzlenip cevaplarınızı alıp bilirsiniz. Sebebi deme yok. Kâbir pikir ediyor, ay dost приглашение ver diye. Olýady. Приглашение bahas şu diýen. Onuň dost ben 100% geçýändem şu приглашение bilen diýdi. Ýa-da başgalar pikir etdi, neme приглашение bilen gönü geçip bolýam kädi pikir edýärler. Ýa-da приглашение viza däl, приглашение просто neme pasosta aýyryp probu edip görmek üçin, şu okuwa yerleşmek üçin ýa-da dil okuwyna gelmek üçin. Aslında yani şu organizasiya meni çağırdı, maňa neme okuma ruhsat berdi zat diýen ýa bir zat da yani gönü viza berilýän zat da o Ukrainada приглашение zadalýar, gönü geçip bolýar. Ýöne bu ýeriniň biraz nemesi migratsiýon sistemisi başgara. Sebäbi bu ýerde aslanly neme gatkan migrant gelýär. Şoň üçin şu immigrantlaryň türk dilini öwrenen soň bizim dilimize meňzeş olduğu için kavak kellämde avtomatik pikir gelýär. Şu edil bizim söz mükemmel, yani Türkmençe mükemmel. Complete başka bir dili olan olsa onda yanlış manyş gene gürläp bolar. Yani şu türk dili bilen türkmen dilini garşdyrmak. Alsat onda da kän bir dili urundan neme olmasa atan garşy bolmadymy diýe. Yok yani men nire gitsem benim atam hiç o adam karşı olmadı. Yani ya belki oğlan olduğum için demesi yoktur yani. Zaten benim atam hiç o adam karışmadı bu zatlara. Amerika hiç vaktinden fikir ediyordum. Bir vakt bararım deyip, yani gelirim deyip. Yani ondan Ukrayna'da okuyup başladım ve birazcık nimem kaçtı. Ay fikir ettim viza almak zaten kıyındır ya da gımmattır zat deyip hiç probo dedik görmän soň şonu ýa pikirleri ya da ondan bir zat eşitdiň, bundan bir zat eşitdiň, internetde görýän ay kıyınmış Amerika gitmek zat diýende. Yani $20,000 görkezmelmiş, onu görkezmelmiş $30,000. Nire barsaň şo informasiýa duş ýerlerden kelläňde pikir gelýär. Ay diýen başga ury ýokmy kädip pikir edýärler. Atak men 2009 ýylda Flex'i tapşyrypdym. Flex diýen Türkmenistanda programma var. Şonda 3 etapyndan ötdüm. 3 etapyndan soňky etapyndan geçip bilmedim sebäbi. Näil bol? Soňky etapy näil bolýar? Bir 10 çağanyň informasiýasyny Amerika goý berýärler. Amerikada maşgalalar, şu çağalar saýlap alýarlar. Ondan saylamadylar da meni. Şoň üçin gidip bilmedim. Soň biraz umydym üzdüm Amerikadan ay gereğim däl, gitjegim däl diýip. Ondan Ukraina okuw etdim. Kanikullarda Kipr'a gidýärdim, işleýärdim ýa Türkiýede işleýärdim. Ondan hiç kelläme gelmedi Amerika'ya yeni giderim diýip. Soň 2016 ýylda
bir neme gitti. Bir kıyız tanışım gitti. Hazırım dost. Şu kıyız tanışım bärik gelip şu wagt äre çıktı. Nämliyle durmuşa çıktı. Bir Amerikança durmuşa çıktı. Şu yerde kaldı ömrü. Yani şu gitti veli, şu birazcık bana motivasiya verdi. Yani fikir ettim, yani şu kıyız giden olsa benim gideceğim diyeyim. Onu nämişet başladım, videoları görüp başladım Ruski. Sebäbi bir klassdaşmam bardy, oňa yazdım. Ay, bir bana informasiya bermedi, sakladı. Yani vaktim yok zat diyen oldu da, ondan men bolýar ondan soramayan dedim. Sebäbi bu informasiýalary YouTube'dan hem tapıp bolýar. Yani men hiç kime ahir edemok, o powudda YouTube'dan aktardım, näme etmeli, näme oýmaly, näme doldurmaly, näme doldurmaly. Hatta alıp bilmediklerini de pikirini dinledim nemeden YouTube kanallardan. Köpüsü de Ruslar, sebäbi Ruslar bizim raýona değişik olduğu için şu Rus, Türkmen, Azerbaycan, Ukrayna, yani SNG olduğu için şolankıyını gördüm. Ve yani käbir detallar gatı важны. Yani şu detalları etmesen atkaz almaňa mümkin ya da yakında bir dostum geldi, Türk dostum. Mesela Türklere ansat töremeleri. Yani şonda abratny bileti bolmadığı için izni verdiler. Şu detalları okudum, yani hatta psikologiki kodlarını için öğrendim. Yani näme giyip barmaly, näde özüň alyp barmaly. Yani şu Amerikan milletinin göwnüne yaramak için de bardım. Ay, gülüp durýan bir svetlice şeyle bir zatlar giyen, yani bellemlemedi giymeliler şey turist ýaly. Ay, I love New York. I love New York deyip ondan kepka giyip Amerika deyip flagından bärik koyup beydiven barmaly däl. Yönekeci olmalı yani. Akcent очень тонкий должен быть, yani tонкий akcent должен быть. Yani akcent diyelim, yani adejda belli bir käbir bar ya, ay kostyumda zatda kostyum bir neme, yani toya varan ýaly var ya. Indi käbir üçin belki o neme ýöreýändir belki. Ýöne arkan, yani näme diýerler, background diýerler. Arkan okak görýärler, özüň restoranda işleýän bolsaň, ondan hem toya gelen ýaly kostyumda baran bolsaň, biznesmen nemesini bermek üçin, значит sen olary bilen nemedeniň üçin, yani bir hil näl diýerler, olary zastavit edip bir zatlar, yani Türkmençe düşünüp bilmedim. Yani privatny bir neme edeniň bolýar da, şoň üçin seni emigrant ýaly görmekler mümkin. Şoňa öz bolşuna mene akçy futbolka giydim. Hem gülüp durýan şey gülüp durýan boldy. Tak. 10 vize üçin, yani bankda näçe pulum bolmaly we Türkmenistan bankynda goýup bolýam diýe. Hawa Türkmenistan bankynda da goýup bilýär, şonlaryň görkezip bilýär. Ve onun için de $5.000 görkesin normal. Şu yeterli yani, dostatçı. Yani boş vaktimde näme bilen meşgullan yani. Boş vaktimde gezýän, wagt video çekýän, öýdäkiler bilen gürleşýän, kafe zada çykýan, neme giýje bara belki çykýan käbir. Dostlarym bilen görüşýän käbir. Mesela ertir yine kino düşmeli, nasip olsa ertir bir kiçiräçik kino düşýän. Eğer videosunu bana iyi verseler, onu görkezlerin. Eğer videosunu bana iyi vermeseler, onu görkezip bilmeyen indiki yıl kino çıkanını görülersiniz. Nasip olsa ertir kinoda. Näme diýerler, bu arkada ýöreýän adamlar oluyor ya. Çok kinoda ertir oynayan. Amerika näme niyet bilen gitdim diýär. Yani Amerikany görmek her kimiň hem nemesinde bar öýden. Näme diýler? Her kimiň hem meçtasında bar Amerikany görmek. Şoň üçin yani bu ýerde soraw berme nemesi ýok. Näme üçin gidelim we aňyrda hem ýurdu görmek, hem birazcık okumak, hem täze zatlar öwrenmek we
Dil bilmeyen kaysi işlerde işler böyle. Dil bilmeyen gatken iş var. En azından diyelim hiç bolmayan yağdayında pasada moşuk oluyor. Amerika'da başka dillerde başka dilde de gurulayalar diye. O Amerika'da ikinci dil İspanca. Amerika'da aslan o dil, İngiliz dili ve İspan dili. Şunun için başka dillerde gurulayalar. Ve New York'ta gatken nasyonalist var. Her türlü dilde gurulayalar. Rusların falan verdi, Ruslarla birleşip bilirsiniz. 100% bilen ve İngilizce diye. Hiçbir dilemi 100% yani bilip olanı, gurulap olanı. Hemişe bilmeyen zaten var. Yöne men aslan plusum İngilizcemin aksentim bu. Aksentim bu olan için köp fikir ediyor. İngilizcem bu mükemmel fikir ediyor. Yöne bilmeyen zatlarım da var. Hey girls, listen to this. Ребята, я вам сейчас кое-что покажу. Это просто искусство. Смотрите, вот это. Это все сделано вручную из металла. Вау, просто офигеть. Просто, вау. Sorry. Check this out. Look, a guys that's playing trumpet. Классно. Это все из металла. Когда ждешь там автобус на улице, вот так, как тот чувак, танцуешь просто, чтобы согреться. Ребята, лакшери туалет. Вот. Это туалет люкс называется. И совершенно бесплатно. Мне кажется, этот туалет стоит больше, чем мой дом. Все взяток. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York. New York, New York. I want to wake up in a city that
never sleeps, and find I'm a number one, top of the list, king of the hill, a number one. These little town blues are melting away. I'm gonna make a brand new start of it in old New York. And if I can make it there, I'm gonna make it anywhere. It's up to you, New